Meselede men eger şu kitabymda we haýsy bir aýdan gürrüňimde ýalňyşan bolsam, şony gelip-de barahym ähli sünnet we jemaat Henefi mezhebiň mu'teber kitaplaryndan öwürtirip-de getirip görkezilse, hä näme, şol bize göze sürme, şu gulak siziň eliňizde, otur diýseň biz oturarys, Tur diýseň biz turarys, näme diýseňem biz ederis. Beşerti ki, Henefi mezhebiň mu'teber kitaplaryny näme ediň? Bize delil edip şony getiriň musulman dogan. Jemaat-y teblig mutabygy mezhebi Henefi est. Lekem jemaat tebligiň aleýhine ýazylan kitap eke bu-da şulaň üstünden ýazylgyly. Musulman dogan we-de, ştada siz musulman ulama doganlam we siz umumy musulman türkmensära doganlam biziň gözümiziň açylamyl wagty bolgyly we-de şular eke şu günki kitap ýazdylar aleýhi jemaat teblig. Biz jemaat teblig Henefi mezhebe paýbent. Usulynda-da, furu'ynda-da, akydasynda-da. Şular eke şu gün kunşy kitaplary paýlap durlar, şular Henefi mezhepde belki jemaat tebliga set de set şular duşman. Ozan bärde musulman doganlar fikir etýär ki çünki mantygy kelalada merkezi kelala bar jemaat tebligiňki we şuňa meňzeş juzwler hem mantygy keladan şu günki biziň mantygymyzda paýlanyp dur. Bärde musulman doganlara şu forum düşünmeli, tebahhum geligini keşi Jemaat tebligynyň üstünden myka diýýär. Ýok musulman dogan beýle däl. Jemaat tebligy aňyrdan gelen adama gujak açyp duran jemaat. Bäzen bular hem ki eddaýy henefi halys edip, eddaýy selefi edip, jemaat tebligy onça bir gelile. Soram gördüler jemaat tebligyda bular biz henefi diýip durlar. Ondan sonra biz mezhebe paýbent diýip durlar. We biz sopuçylygy biz kabul etýär diýip durlar. We biz akydamyz akydy maturidi diýip durlar. Şoň mebnasyna görä küllen şular çykyp gidip-de Şu gün hody mantagy Türkmensährada aleýhi jemaat teblig şuly kitap paýlap geldi. Ozam şu taýda musulman doguldym. We hasyz ulama doguldym. Şuň hakynda biziň gözümiziň açylamaly wagty bolugly ki hene jemaat tebligde beýle bir gürrüň ýok. Ýene bir gürrüň bar. Jemaat teblig jemaat teblig da ýene bir ulakan bir jemaat içinde ýalňyşýan adamlar kän. Emma jemaat tebligiň bonýadynda Henefi musulman dogan şyň içinde walla bille tille men şyň içinde bir ýyl gidip geldim. Aňyrsyna baryp geldim şyň. Şyň içinde Henefi mezhebi musulman dogan hiç bir ters gürrüň ýok. Belkul ters gürrüň ýok musulman dogan. Bi umuman Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň medreseden zehinleri gitýär. Ýok beýle däl musulman dogan. Kerim Merdahun tagsyr rahmetullahi aleýh özi Henefi mezhep we Henefi mezhebe paýbent adam we onuň medresesi-de Henefi mezhebe paýbent adam. Mantygy kelal diýemde ýaňda aýdyp geçdim. Jemaat tebliga bi hereketiň hiç bir kuçik dili musulman dogan munasybaty ýok. Hemçeneki görüp duň ha şuň jemaat tebligiň aleýhine näme etdi CD urup dur, kitap ýazyp durlar, we şoň hakynda nagadar ha aleýhine tebligat etýärler. O bir kitaby ki oň hakynda elbetde inşallah muny soran men jüdägäne gürrüň bilen. Jemaat tebligiň hakynda. Ki sen musulman dogan eger jemaat tebliga 4 aý gidip tora tebligden azaşan bolsaň, elhamdülillah men şoň üçin bir ýyl gidip geldim. 6 aý men Pakistanda boldum, 6 aý men Iranda bolduk, Sala gidemizde şoň içinde bir ýylyň içinde Hiç bir muridi men görmedim Henefi mezhebe ters bolsun. Ne şula akydada, ne şula furuda. Hiç bir zada akyda ters däl. We hatda oň hakynda ýaňy otada ýaňky bir mezhebe, bir mezhepde furuatda bolmaly däl diýen iradyň hakynda şu gün jemaat tebligiň üstüne nägadar adamlar musulman bolýar. We şol musulman bolýan adamlara da beýle şeýle siz Henefi boluň diýip durlanak. Her mantagada, her mezhep bolsa şoňa görä musulman bolýar musulman dogan. Şafiniň ahyna şafi bolýarlar, Malikiniň ahyna maliki bolýarlar, Hembeliniň ahyna hembeli bolýarlar. Aslen bonýady jemaat tebligde fakat islama garşy, imana garşy dawat bermek bar. Her kim öz mezhebine taby bolýar musulman dogan. Hatda hody şo tada biz jemaat tebligiň içinde gezip ýörkä, biz şo tada Ymam Henefi, medrese de Henefi, metjit de Henefileňki, küllen jemaat tebligiň ulakalary Hindustanda da, Pakistanda da, nerekim Beluçistanda da Henefi kim? Ýöne şo tada başga mezhepler gelip yzy namaz okyp durlar musulman dogan. Onsoň maňa rahmet etjek bolýanym, muň hakynda, ki jemaat tebligiň hakynda inşallah taala men jüdägäne gürrüň bererin. Nagadar hyýanatlar ikisi şu jözbet edipdirsiňiz. Jemaat tebligiň aleýhine bula terjimäni dogry edenak, terjime la ilahe illallany dogry edenak, fala edenak, beýle şeýle edenak diýip baryň tamam bir tüý töhmetler ikisi urupdyrsyňyz. Allah taala size hidaýet.